Salam ýartyglyk. Salam. Sen bize serede oturan çağalara näme öwretjek? Sagatçyklar öwretjek. Meniň adym ýartyglyk, akyllyja özüm. Senem akyllyja bolsaň köp zat öwrederin. Häzir saňa saat bilen günleri öwretjek. Ondan soňra ay öwretjek, ýyllarda aýtjak. Saat dili şeýle dursa sagatçyklaryň ýary. Eger diller şeýle bolsa ýaty saklap bir bolly. Ulu dil şeýle kiçidi beýle ýatjak. Ikiň ýary saat dili şeýle dursa bil saat iki bolly. Ýaty sakla şeýle dursa sagatçyk üçin ýary. Sagatlar şeýle görkezse onu sagat 3 bolly. Sagat 4'ün ýary bolsa diller şeýle durýar. Eger diller şeýle bolsa ýatmakda 4 bolýar. 5'ün ýary şeýle bolýar, 5 bolsa beýle durýar. 6'ň ýary bolan wagty sagat şeýle görünýär. Muňa seret 6 bolly, seret bu 7'ň ýary. Anha saat 7 bolly, bu da 8'ň ýary. Bolsa şeýle durýar, bu da 9'ň ýary. Ine saat 9 bolly, ey dostum, seretmeli. Şeýle dursa 10'ň ýary, ine de 10 bolly. 11'ň ýary şeýledir, seret 11 bolly. 12'ň ýary şonuň ýaly, anhada 12 bolly. Bir günde 24 saat bardyr çağalar belli. Inni bolsa çağalar, men size aylar, hepdeler, günler barada aýtjak. Çağajyklar ýatda saklak, şonu hökmen bilmeli. Men bilen bile gaýtalan, öwretjek men günleri. 1-nji gün duşanbe, 2-nji gün sişenbe, 3-nji gün çarşanbe, 4-nji gün penşenbe, 5-nji gün anna, 6-njy gün şenbe. Şun ýekşenbe, 7 gün geçti bir hepde. Kançagadyr ýene orada gaýtalaly günleri. 1-nji gün duşanbe, 2-nji gün sişenbe, 3-nji gün çarşanbe, 4-nji gün penşenbe, 5-nji gün anna, 6-njy gün şenbe. Diýinjal şun ýekşenbe, 7 gün geçti bir hepde. Fevral, mart, aprel, may, iyul, awgust, sentýabr, oktýabr, noýabr, dekabr. 12 ay var bir ýylda, 12 ay var bir ýylda, 12 ay var bir ýylda, 12 ay var bir ýylda.